Alahy Zihin Molla Şahir ady bilen tanalan Anadurda Eberiyenow ýatlap. Awtory Badar Şalyýew. Ansany öz okygy, başarnygy bilen il içinde tanıtýan, ula awraya eýe edýän, hormatsylygyny artdyrýan pursatlar bolýar. Anadurda Eberiyenow-da gadyma dutary ezberlik bilen erkedip, toý tomaşalarda çalýan şerin sazlary, ýerine ýetirýän halk aýdymlary adykmagyna getirdi. Hatta onuň öz sözlerine döredin ýar meninki diýen aýdyşyk häsiýetli degişme aýdymy folklor çykyşlarynyň bezegine öwrülip, tomaşaçylaryň gyzgyn söýgüsini gadandy. Barabar goşgutyny Abdulaziz Imamowyň döredin aýdymy bolsa, türkmen telewizioniýasynyň ýaýlymlarynda häli şimdi ýanglanýar. Bagşyň orny törde bor diýilşi ýaly onuň ad awraýy artmak bilen boldy. Il sylygyny götürmek bilen sugan göýlükde tanalyp, toýlaryň alparjy hökmünde goşgulary çeper okamak bilen dinleýijilere özüni aldyrdy. Teşne kalplara syňytly ornaýan şygyrlaryň aglawasynyň bolsa, Mahtumly Pragynyňky bolanlygy üçin olary dinläp doýup bolmaýar. Mahtumlynyň her setiri, nakala barabar dana şygyrlary, dörejilik ustatlygy bilen içkini gyzyklanmasy onuň akwalynda öz boluşly ýoly öwrüldi. Döwürleýin neşirlerde çykýan goşgularyndan başga-da Mahtumly Pragynyň şygyrlaryndaky sirli setirlerini anyk çözgüt bilen berýän jogaplar da peýda bolup ugrady. Edebiýat muştoklarynyň ünsüni özüne çekýän bu ylmy garaýyşlar Anadurda Eberiyenowyň giň sowatlygyny sowut etdi. Ol hormaty diýinjalşa çykmadyryň öň ýanlarynda Mahtumlynyň dörejiligini öwrenmekdäki ylmy makalary bilen okyjylaryň arasynda özüni ikrar etdirip, akyldar şahyryň sowaly goşgularynyň syryny açmagy ymykly girişdi. Der gadyryny zergär biler diýilşi ýaly Anadurda aganyň Mahtumlyny öwrenişi ýolundaky üstünlikleri ylmy jemgyýetçiligiň ünsüni özüne çekdi. Ony Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Mahtumly adyndaky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar institutynyň Mahtumlyň öwreniş sektoryna iş aldylar. Şundan soň bolsa Anadurdaga bu gurdy höwesli we netijeli işlemäge şert döredi. Ol bu wagtda ylmy makalalarynyň çözgütli goşgularynyň en çemetini talapkar okyjylaryna hödürledi. Anadurdaga gitmezmiş goşgusynda Pragy hazyna, tükenmez ılym. Sarp etdim ýoluna gadanyn pulum. Anadurdy, eger tebrense dilim, wasp etjegim Mahtumly ustatdyr diýişi ýaly baş goşan uğruna agrarlydygyny subut etdi. Halkyň arasynda Molla Şahir tahallusy bilen tanalan Anadurda Eberiyenowyň tanydan bakyğa göç edenine ençe ýylyň wagtyň geçendigine seretmezden Mahtumlynyň çoň mazmunly, dürli temadaky şygyrlaryna Şawende, Şeýdaý, Zelili, Seydi, Zynhary, aşky ýalmysgowy şahirlarymyzyň sirli setirlerine beren düşündürüşleri we özüniň watançylyk, agdybirlik, halalyk hakyndaky goşgulary şu günleri Mahtumly şynaslaryň we giň okyjylar köpçüliginiň gyzgyn söýgüsine münasip bolmagyny dowam edýär. Mahtumly atamyzyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň halkary derejesinde belenýän günlerinde edebiýatymyzyň hak howandary, gahrman arkadagymyzyň biz medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyza gowanma haklydyr diýende Anadurda Şahir hem Bahtiýar gözüňe gelýär. Onuň poeziýa ummanyň ägirdi, Mahtumly Pragynyň altyndan da arzaly, gymmaty eksilmejek manyly setirlerini aýan etmekdäki hyzmatynyň hormaty barha artýar. Bize Mahtumlyny öwrenmekde tebii zehini bilen öz boluşly iz galdyran Molla Şahyryň edebi düşünjesiniň we dünýä garaýşynyň giňliginde özüni ikrar etdirip, özü aýatdaka neşir edilen Mahtumly sırym çokdur. Mahtumly sözüm bileni sözdür atly ýygyndylaryndan soň okyjylaryna miras galdyran ylmy çözgütlerinden hödürlemegi makul bildik. Mahtumly, gitme senden habar soraýyn. Ol nedir kim? Öwjden öwje gidipdir. Niçesi peýgamber, niçesi jemşit, niçe seyit, niçe hoja gidipdir. Çözgüdi. Bu hak diýip okap sopalyk ilmin takwa pirler öwjden öwje gidipdir.
25 peýgamber, 7-si Jemşid, 360 seyit hoja gidipdir. Magtym goly. Hak özü yaratdy bir ýetim gyzy. Giýje tagaty da gündüz namazy. Her dem edip tyrny ýazy, habar bergin, haýsy giýje gidipdir. Çözgüdi. Dogulmanka haka nedir aýdylyp, Zikriya iýdetdi bäbekkä alyp. Meryem Beytullah'a hediýe bolup, inesinden dogun giýje gidipdir. Magtym goly. Ol kimsedir, barıp dünýäni çapdy. Ol kimsedir, islam dinini tapdy. Ibrahim haýsy ýyl Mekke döretdi, dağlardan haýsy dağ haja gidipdir. Çözgüdi. İskender Zülkarneý dünýäni çapdy. Resulullah islam dinini tapdy. Şam şähriniň dagy ýerinden gopdy, hakyň emri birle haja gidipdir. Magtym goly. Magtym goly haqa kul, Resulga ümmat. Mümine şükür edip, yedide lagnat. Peýgamber serwere Resul Muhammed magraja haçan gidipdir. Çözgüdi. Hak nazar düşen är magtym goly. Resulga ümmatdyr, Taňrynyň guly. 27 Recep aýyrlyg ýyly Muhammed Resul magraja gidipdir. Görüşimiz ýaly bu goşguda berilýän sowallary anyk jogap bermek üçin ýeterlik sowadyň bolmalydygy, has dogrusy Mukaddes Qur'anyň aýat süreleriniň, islam taryhyny, Rownaqul Islamy, Sopa Allah ýary, Bahaweddin Naqşbendiýiniň, Hoja Ahmet Ýatawynyň hikmetlerini, Injildir Tewraty kämil özleşdirmek gerek bolandygyna her bir okyjy göz ýetirse gerek. Şeýlelikde Anadurda Eýberýanyň Magtymylynyň sowal-jogap häsiýetli goşgularynyň 30-dan gowragynyň şygyr görnüşli ylmy çözgüdini okyjylara getirdi. Yeri gelende Anadurda Molla Şahyryň özüniň de tapmaça häsiýetli çınar, eýwany 40 ýaly sirli goşgulary döredendigini, olaryň manaýysyny tirmegi okyjylara goýandygyny aýtmalydyr. Eýwany 40. Aryp bolsaň bir ýyl habar. Ol ne köşkdir eýwany 40. Ne şäher 40 derbedesi. Girip görseň soltany 40. Her kim girse many ýokdur. Ya telbe, ya jany ýokdur. Miwetiniň sany ýokdur. Ol ne bagdyr, bagwany 40. Ol kimse dünýäge gelen, iň beýik hökümdar bolan, öz ýurdunda ýalňyz galan, gaýry ýurtda dogan köp. Suwdyýyny çümdi rowan, Taňry kıldy kime perman. Neçik öýde boldy mihman, onda yatan gün sany 40. Birew agyr hala gelse, dirilik gumana bolsa, turar moly doga kılsa, ne dogadyr sanany 40. 3 gümmezde mekan tutan, hunawa barny ýuwan. Bar baýlygyn orta atan, ol ne öýdür mihmana 40. Ne handyr tutluşdy ýykar, il halk üçin ata çykar. Ýanynda bardyr 40 nöker, mikri bar, nadany 40. Anadurda kimdir gaçan, barmydyr bu syrny açan, ogly garrap yüzden geçen, atasynyň ýaşany 40. Anadurda Molla Şahyr, garaşsyz baky taraply ýarymyzyň ähli vilayetlerinde we etraplarynda bolup, özüniň bile barlygy, 100 ugru goşgu düzüp bilmek okyy bilen türkmen toýlaryny bededi. Onuň goja köňülüm jeyhun kemin çoğsady. Talan salam berip başyny eksedi. Nokat ýaljak iz galdyryp taryhda öz halkyma tehel nepim degsedi diýip eden arzu umytlary hasyl boldy. Şygyr muşdoklary Şahyryň mirasyndan ýerlikde peýdalanýarlar, onu içkin öwrenýärler. Sebäbi onuň şygyrlarynda ata watana, onuň mukaddesligine, gahrman arkadagymyzyň bagyş eden berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne belen söýgi, buýsan şeňlanýar. Sözümiziň soňunda Anadurda Eýberýanyň edebi mirasyndan ahlaklyk, halallyk temasyndaky öwüt nesihat häsiýetli goşgutyny hödürleýäris. Duz ýaxşy. Bir beýik mehmany garşy alanda
hormat üçin çörek bilen duz ýagşy. Soňra ony tirkäp öýe gelende hemme zatdan çaý berilse tiz ýagşy. Peýda ýok, durmuşy bilmän ýörenden. Öwren danalardan köp zat görenden. Meskin bolup 100 ýyl ömür sürenden 5 gün ýaşasaň da şahanda ýagşy. Bir insanyň ýaşlyk döwri ötende, aňar dyzlaryndan kuwwat ýitende. Kişä mätäç, nätäg bolup ýatanda, kä oguldan bir mehriban gyz ýagşy. Adam ilm bilen galar berende. Beýik Allah işin rowaç kılanda. Izi bolmaz, ıhtybar ýok ýalanda. Müň ýalandan birje dogry söz ýagşy. Her zat diýer, dil öl ýere bitipdir. Başa bela gelse dilden ýetipdir. Beýik mahtumly aýdyp ötüpdir, märekede söz sözleseň az ýagşy. Akyl artar, adam kemal bolanda. Günäni, sowaby saýlap bilende. Gaýgysy üýşüp daşyň alanda, bar dermandan bir ýakymly saz ýagşy. Any durdy, her ýer kylmaň haramy. Hiç zat ýuwa bilmez ýokan garany. Gaçyň, bolmaň şol näkesiň ýarany, ondan ýene bir maskarabaz ýagşy. Hawa, ömrüniň soňky ýyllaryny, Mahtumul Pragynyň dörejiligini içkin öwrenmäge bagyşlan Anydyrdy Eýberýanowyň buýsanç bilen gaýtalaýan. Mahtumulaň çaýlar içen çäýnegin ýuwup süpürmäge hukuk gazansyn diýen setirleri onuň akyldar şahyra goýýan sarpasyndan, hormatyndan nişandy.